Essalamu aleýkum mähriban dostlar. Biz siziň hemmäňizi bu günki gün Bereketli bazarynda ýerleşýän Lolis Beauty Makeup magazynynda hoş gördük. Biziň bu günki obzorymyz Shake bilen Eiffel duhynyň körpe jigileri bilen baglanyşykly, ýagny täze dörän Vexus atly duhy. Ýagny bu oglanlarymyz üçin 6 sany görnüş, gyzlarymyz üçin 5 sany görnüşde, şeýle-de unisex hem oglana hem gyza bolýan 3 sany görnüşler bilen tanyşdyryp geçýär. Biziň bu duhularymyzyň hemmesi dünýä belli 14 sany brend markalaryň gönümel birabar podýerkasy bolup gelýär. Ikinji baha ýagdaý 140 manat. Ýöne eger-de siz alyp satmak isleseňiz ýa optimdan köpräk almak isleseňiz, bir aý garaşanda kredit görnüşinde şu duhuny size hödürleýär. Salgymyz Bereketli bazary 267-nji dükan Lolis Beauty Makeup.